Ustady muhterem El-Haç Abdurrahman Ahundi Teňritanynyň Aýdan gurulmarynyň ikinji bölümini 809-njy şumarada dikkatiňize hödürleýäris. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetиnden haýsy bir ummat bir işi başlayacak bolan wagtynda Bismillahirrahmanirrahim diýip başlaýanlara şoňa sen magfiret et, rahmet et diýip şol dua edýär. Bes onuň üçin aziz musulmanlar her bir ýagdaýda oturaňyzda, iýeňizde, işeňizde, her bir halatda, her bir kary haýry başlaýarsyňyz Bismillahirrahmanirrahim diýip başlamak. Şonu Hudaý Taala öz işini Bismillah bilen başlapdy. Tahallaku bi ahlakillah. Peygamber Aleyhisselam aýdýar, de Hudaýyň gylygy bilen gylyklanyň. Hudaý her bir işini Bismillahirrahmanirrahim bilen başlapdyr. Siz de işinizi Bismillahirrahmanirrahim bilen başlaň. Ve şeýle bolsa Bismillah'ın şäni gaty uludat. Kıyamet gününde şol Bismillahirrahmanirrahim aýdýan adamlaryň mizanyny çekerler. Şolun hasanatlary günählerinden agyr boljak. Ol beýleki peýgamberleriň ümmetleri gözläpdi, bulan hemmesiniň näme zat bilen sogabyny agyralýan hadijek. Şol hemme işleriniň başyna Bismillahirrahmanirrahim diýenseň, şol Bismillah'ın hatırına azazyk eden ibadetlerde kän bolup günählerini yeňildip sowaplarına agyral diýer. Eger terediň bir gapdalyna Bismillah'ny goýup, o bir gapdalyna da yer bilen asmany goýsaň, onda da yer bilen asman yeňil geler mugabiline diýip. Hazrat Enemiz Aýşe radıyallahu anha fermaýş edýär. Bismillahirrahmanirrahim asmanyň ýere iýnenne diýär Hazrat Aýşe. Mekkeň daglary tesbih aýtdy gyryp diýär. Şonda Mekkeň ähliler hemmesi eşitdiler. Şonda müşrik de olur, beh Muhammed'i görün, biz jady bilen dağlarda ses etdi goýat diýdiler. Şonda Hudaý Taala şoň ýandan bir tüssü berdi, näçe gün tüsse gaçyp durp Mekke'de diýip. İbn Mes'ud'dan şu hadis rivayet bolýar. Dawlahyň 19 mamury bar. Ýüregi gaty, birahim, ağlap eňlerine bakmayan, şöjüre yürek gaty mamurlar Hudaý Taala dawlakda goýdy, zebaniye diye sany 19. Şöjüre yürek gaty periştelerden zebaniyan, zulümlerinden, şikencelerinden bir adam azat bolaýdysa, Bismillah'ni kän aýtsyn diýip durýar. Aýsy bir adam şu Bismillah'ni kän aýtsa, hemme hajati biter, hususan ırsgallary aňsatjak özüne geler. Hudaý ona hesap etmeyen yerinden rızk verir. Adamların yüreğinde de mahbubu muhabbetli adam olur deyiptir. Yine de evliyalar fermaýş edýär. Haýsy bir adam yatjak bolan wagtynda Bismillahirrahmanirrahim 21 mertebe aýtsa, insanyň şerrinden, janyň şerrinden, ogryň şerrinden, öýe odalmadan, terkazel gelmeden we görünýän görünmeýän hemme belalardan şo saklar diýip. Yine bazı evliyalar aýdýar, haýsy bir adam bir oglanyň akly ütlese, ýa bir garaguş kaksa, şo wagtda şoň gulagyna 41 mertebe Bismillahirrahmanirrahim diýsen, derrew şol betaraf bolar diýipdir. Bazı evliyalar aýtdyr, bir zalim hakim sen muhakeme çekjek. Şoňa bir makam 50 mertebe Bismillahirrahmanirrahim diýsen diýipdir. Şoň yüreğine yumşaklyk geler de, sana bir haybet geler, şoň şerrinden sen aman eder diýip. Yine de evliyalar fermaýş edýär, ýagyn ýagmasa qahdi bolsa, haýsy bir adam her bir ýerde bolsun halys niyet bilen 71 mertebe Bismillahirrahmanirrahim aýtsa, ýagyn geler şoňa diýipdir. Yine evliyalyň aýdan zadişi bir adamyň ennamına ağır bolsa, ha kelle ağır, ha göz ağır, kulak ağır, ayak ağır, näjere ağırlar bolsa, ýa şonu jadu bilen sahir edilip bir dua berilen bolsa, şihilli zatlara duçar bolan bolsa, Bismillah'ni yüz yola aýtsa, şondan nejat tapar. Yine bazı evliyalar fermaýşy, yekşemme gün doğan wagtynda kıbla wakıpda mürsel peýgamberleriň sanyna göre aýtsa, Hudaý Taala'nın peygamberler iki bölük bolýar, birini mürsel diýerler, birini nebi. Nebi diýerlerini kitap özüne insin, ha inmesin. Mürsel diýerler din özüne kitap inen.
Dine ödüne kitabı peygamberlerin sani 313. 313 mertebe peygamberlerin sanına göre Bismillah'ını aytsa, izinden bizim peygamberimize 100 yola salavat salsa, Hudaý Taala öz fazlı bilen şoňa rızk berer, öz kerem bilen. Rızk ruzisi kem bolsa etmeli işi. Yine Evliyaların fermaşy, haýsy bir adam şu Bismillah'ını evce tasavvuf bilen, halis niyet bilen muhim işleri aytsa, şoň hajati biter, o zararlar defuk bolur. Ya bir mamulasyny peýda göreýin. İşim rewaş bolsun diýip aýtsa, şoda rewaş tapar. Hemme maksady matlubu biter. Bismillahirrahmanirrahim hatirine diýipdir. Evjet azab bilen hesap edende Bismillahirrahmanirrahim'in sani 786 bolýar. Her bir müşkil işte 786 mertebe şonu aýtsa, şimdi Bismillahirrahmanirrahim şu 700. Yine haýsy bir adam arada tutup, ağda arada bolup da 786 mertebe Bismillah'ını aýtsa bir maksattan çürüyor, metlub hasıl etmeden çürüyor, 7 gün izli aýtsa, her günne, yine gün ondan sonra ağda arada bolup, täretli bolup da kıbla bakıp 786 yola 7 gün puşti serhem. Ara üzmäni her nädär kynçylygy bolsa, şonu Hudaý hal eder diýipdir. Yine Evliyaların aýdan fermaşy, bir adam Bismillahirrahmanirrahim erti namazdan sonra 2500 mertebe aýtsa, sahih itikat bilen, şunna Allah Tebarek ve Teala şon kalbına bir futuhat berer gaýpdan, bir ledunni ilim şon kalbına hasıl eder diýip. Yine Evliyaların fermaşy 786 mertebe Bismillah'ını aýtmaklyga dewam berse her günne Hudaý Tebarek ve Teala şol adama yerin yüzündäki erkek adamlar, hatın adamların barsyny şoň mutyg eder, hemmesiniň gözünde mehbub bolup aýlanar. Yine bazı evliyalar aýdan fermaşy, haýsy bir adam Bismillahirrahmanirrahim'i güne 1000 mertebe aýtmaga adat tutsa, Hudaý Taala hem dünya hajatyny ansat eder, hem ahiret hajatyny ansat eder diýipdir. Hazreti İmam Muhammed Gazali fermaýş edýär, ulu evliyalardan kutup makamına yeten adam Gazali diýerler. Gaty ulu adam. Şo fermaýş edipdir, yani haýsy bir adam 12.000 Bismillah'ını aýtsa, her 1000 aýdanna izinden 2 rekat namaz okuysa, şondan sonra şondan näme dilese Hudaý Tebarek ve Teala şoň dilegini berer diýipdir. Şu Bismillahirrahmanirrahim. Zınnan yatarlar, hafsa düşerler, ulu gaýga giriftar bolurlar. Hatta boyunna kıtal vacip bolup, öldürmek vacip bolunu kısas edilmeli adamlar da her gece ünnide 1000 yola şunu aýtsa, Hudaý Tebarek ve Teala şonu belalardan kurtarar diýip. Hudaý Teala şonu halas eder şu belasından. Her bir bela bolsa. Yine de evliyalar aýdypdyrlar, haýsy bir adam şu Bismillah-ı Şerifini yağın suwundan alıp da bir gaba goýup, şoňa 1000 yola aýdyp da şoňa çüflese, ondan sonra şonu her kime içirse, bir seni söýmeýän adama şonu sen içirsen, şo seni söýer. Yok, bir oglan iba bolsa, ol agapmanda gow keple bilmeýän, gow düşüne bilmeýän, şeýle bir nuksanly oglana şonu her günne 7 gün izliýine gün doğan wagtynda şo Bismillah aýdylan suw şoňa içirse, Hudaý Tebarek ve Teala şoň kusurny kemal eder, kemale yetirer, şo kemçiligi şondan aýrar. Inha aziz musulmanlar, şu Bismillahirrahmanirrahim'e hemmeňiz ussat. Peygamber de şunu aýdypdyr, şu zatlar bileňizden sonra falan yerde bir okumuş var, falan yerde bir tälişi var, falan yerde kurukçu var. Şoňa gideýin, ya burada gideýin, başa aýlap ýörmeň. Hazine özüňizde. Harç edin şonu. İhlas bilen şu zatlary etden görüň, bolýan bolmaýan. Bir evliyalar, peygamber, Hudaýyň kelami, hakykaty ýok zat muhalyanby. Hükmen bolur. Munta ihlas gerek,
iman gerek. Şu aydiyanlarını özün inanmak gerek. O zaman da ihlas. Yüreği var, yürekten aydaylayın, hem işini halleder. Allah Tebarek ve Teala barimize tevfik ve hidayet verip de, barimizi kalplerimiz sabit edip de, Huday Tebarek ve Teala'nın şeyle koyun, vaatlarından istifade edip de, peydalanmağı Allah Tebarek ve Teala bize müyesser muvaffak eylesin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar ve şunna ma'al. Ya aziz ya Rahman ya.